Salam hormatly tamaşaçylar. Saýlanan habarlary gepleşigimiziň ýene bir sany siziň bilen ýaýlymda. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 20-nji maýynaky sanyna Arkadaş şäheriniň 2-nji tapgyryna senagat deshalary gurulur. Türkmenistanyň wekiliýeti bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň baş direktory bilen duşşuk geçirdi. Aşgabatda tenis boýunça Merkezi Aziýa ýurtlarynyň sevitleýän ýarşy geçiriler. Angliýada Manchester City çempion bolýaly habarlary size ýetirýäris. Gelin indi bolsa habarlara geňişlerini geçelim. Arkadaş şäheriniň 2-nji tapgyryna senagat deshalary gurulur. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Arkadaş şäherini iş taparyna amala aşyryp bu ýerde Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Arkadaş şäheriniň guruluşy boýunça döwlet komissiyanyň başlygy Orazowyň hem de Arkadaş şäheriniň häkimi Durduliýewiň gatnaşmagyny iş maslahatyny geçirdi. Bu arada Türkmenistanyň halk maslahatynyň resmi saýtyna bellenip geçirilýär. Onuň dowamyna Arkadaş şäheriniň awadançylyk we arasaçylyk derejesini aýdygederli üpçün etmek bilen bagly mesele teredildi. Hem bu yerde polipropilenlen hem de polietilenlen ýurdumyzda öndürilen lukmançylyk ferişdeleriniň bir neçe görnüşleri görkezildi. Bellenşi ýaly bu önümler hil we häzirki zaman saglyk goraýyş ulgamynyň talaplaryna laýyk gelmegi babatda ýokary halkara görkezjilerini kybapdyr. Türkmen halkynyň milli lideri Arkadaş şäheriniň guruluşynyň nowatdaky tapgyryna esasan senagat toplumyna degişli önümçilik kuwatlyklarynyň guruljakdygyny aýdyp, bu işleriň ykdysadyetimizi senagatlaşdyrmakda möhüm ähmiýete eýe boljakdygyny aýtdy we bu ýerde öndüriljek önümleriň ýurdumyň eksport kuwatlyklarynyň artdyrylmagyna möhüm orun eýeljekdigine ynam bildirdi. Şeýle hem bu ýerde bina ediljek senagat desgalarynyň häzirki zaman ekologiýa talaplaryna dolu laýyk gelmeliligini belläp, halk maslahatynyň başlygy yerli çyýgmalardan taýýarlanýan önümleriň ýokaly hil derejesi, berikligi we uzak möhletlenligi babatda tapawuklanmalygyny aýtdy we bu babatda degişli ýoglaşylara anyk görkezmeleri berdi. Bu aradaky gurulmy dowam edip halk maslahatynyň başlygy şäheriň guruluşynyň 2-nji tapgyryna ekologiýa talaplaryna laýyk gelýän çyýgmalary senagat taýdan gaýtadan işleýän önümçilik toplumyny gurmak, şäheriň jemagat kojulugynyň işi ýokary derejede gurulmagy üçin häzirki zaman tehnikalaryny we beýleki döwre bap enjamlary almak, olary netijeli ornaşdyrmak, şeýle hem ýurdumyzyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzalarynyň şäheriň guruluşynyň 2-nji tapgyryna gatnaşjak yerli guruluş kampaniýalaryny seçip almak bilen baglanşykly meseleleri öwrenmegi möhüm gezipeler hökmünde ketgetledi. Türkmenistanyň wekiliýeti bütün dünýä saglyk goraýyş guramasyny baş direktory bilen duşşuk geçirdi. Jenewada geçirilen bütün dünýä saglyk goraýyş assambleýasynyň 76-njy mejlisine gatnaşmak üçin iş taparynyň çeklerini ýurdumyzyň saglyk goraýyş we derman senagaty ministri Germanowyň ýoglaşylygyna aky. Türkmenistanyň wekiliýeti bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň baş direktory Tedros Adhanom Ghebreyesus bilen duşşuk geçirdi. Onuň dowamyna Türkmenistanyň bu gurama bilen hyzmatdaşlygynyň mesele giň topluma aral maslahatlaşyldy. Gepleşikleriň dowamyna ministr Türkmenistan tarapyndan ila saglygyny üpçün etmek ulgamyna we bu urda alınıp barlayan öňüne alyş çäreler barada habar berdi. Jemgyýetçilik saglygy pudugynaky bilim meselelerini, sagdyn durmuş ýörelgelerini ilerletmek, ýokunçdal keteleriň öňüne almak we olaryň ýerki anyklaýyş çäreleri, şeýle hem sagdyn durmuşyň möhümligi baradaky habarlylygy ýokarlandyrmak babatynda maglumat beriş çäreleri geçirmek ýaly uğurlary aýratyn ünserli. Şonuň bilen baglanykda Türkmen wekiliýetiniň ýoglaşy bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň baş direktoryny ýokunçdal keteleriň öňüne almak we olara garşy görüşmek babatynda kabul edilen Aşgabat jarnamasynyň 10 ýyllygyna bagyşlanyp 2024-nji ýylyň apreline geçirijek 3-nji ministrler maslahatyna gatnaşmaga çagyrdy. Bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň baş direktory öz gedeginde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň we Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň sagdyn jemgyýeti gurmak, raýatlar üçin ýokary hilli we elýeterli lukmançylyk kömegini bermek, giňerimli sanjym maksatnamalaryny amala aşyrmak, derman ferişdeleriniň we lukmançylyk enjamlarynyň elýeterligi babatynda, şeýle hem täze maglumat tehnologiýalaryň ösdürilmegine gönükdirilen tagallalaryna ýokary baha berdi. Bularyň ählisiniň durnukly ötüş uğruna hem de lukmançylyk hyzmatlary ulgamynyň möhüm bölegi bolup durýanyny bellendi. Şeýle hem Türkmenistana saglyk goraýyş ulgamyndan öýle hem ösdürmek we kämilleşdirmek babatynda alyp barýan işlerini bütün dünýä saglyk goraýyş guramasy tarapyndan gollaw berilejekdigini ýaly. Aşgabatda tenis boýunça Merkezi Aziýa ýurtlarynyň sevitleýän ýarşy geçiriler.
Şu ýylyň 5-9 iýun aralygyna paýtagtymyzdaky Olimpiya şäherçetiniň tenis toplumyny 12 ýaşa çenli oglan gyýlaryň arasyna geçiriljek tenis boýunça Merkezi Aziýa ýurtlarynyň Fevitleýin ýarşy geçiriler. Bu barada Ministrler Kabinetiniň mejlisinde hasawat berildi. Türkmenistanyň Tenis Federasiýasynyň Halkara we Aziýa Tenis Federasiýalary bilen bilelikde geçiriljek bu ýarşyna Owganistanyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň, Özbegistanyň şeýle hem Halkara we Aziýa Tenis Federasiýalarynyň wekilleri gatnaşarlar. Döwlet başdanmaz hasawaty diňläp, garaşda Türkmenistanyň sport awraýnynyň beýlekde belinde galdyrmak, daşary ýurtlar we olaryň halklary bilen dep bolan dostlukly gatnaşyklary putulandyrmak üçin ähmiýetli bolan bu awraýly ýarşyň paýtagtymyzda ýokary gurulmaçylyk derejesine geçirilmeginiň wajypdygyny bellädi we bu wagtda vice-premieri anyk tawşyryklar berdi. Angliýada Manchester City çempion boldy. Angliýanyň futbol boýunça milli çempionatyna köp sanly bilermenler hemde jan koýarlar. Arsenal topurynyň çempionlugy garaşdy. Emma bu başa barmady. Arsenal topury Nottingham Forest topurynyň 1-0 hatawyna utulmagy bilen Manchester City topury wagtyndan öň çempion boldy. Şeýlelikde Manchester City topury Angliýanyň çempionatyna ýyllygyna 3-nji çempionlugyny gadandy. Josep Guardiolanyň tälimçiligindäki Manchester City topury 2020, 21, 2021, 22 we 2022-23 mewsümde çempion bolmagy başardy we çempionatdaky rekordy täzeledi. Mundan odal Alex Fergusonyň ýoldaşlygyna Manchester United topury 2 gezek we 3 gezek ýyllygyna çempion bolupdy. Has ýerde bolsa Liverpool, Arsenal we Huddersfield ýyllygyna çempion bolmagy başaran toparlar boldy. 4 gezek ýyllygyna çempion bolmak entek hiç topara başartmandy. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle hem Arkadaş şäherine 123 belgili ulga mornaşdyrly. Türkmenistanyň wekiliýeti Germaniýada we Italiýada iş taparyny bolar. Türkmen wekiliýeti Kazanda bir neçe duşuklar geçirdi. FIFA Türkmenistana wekiller öýtürmek taslamasyna durmuşa geçirmek isleýär ýaly habarlary atawatyn internet saýtyndan okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanlaryna didarlaşýança hoş ta bolun.